Pakistan'ın Demirgazyk günmataryndaky Hiber tebitinde ýaşulylar we ýaşlar tüýsüçiler garşy geçirilen operasiýanyň üstünlükli tamamlanmagy münasibetli paragçylykly ýürüýüşi geçirýändiklerini aýdýarlar. Bu çäre gatnaşyjylar Owganistan bilen serhetdäki Hiber derwezesiniň öňünde tans etdiler. Soňky ýylyň dowamında Pakistanyň harbylary Hiberiň Jamrut etrafyndaky tüýsüçilere garşy operasiýalar geçiripdiler. Yerli ilat uzak wagt dowam eden durnuksuzlukdan soň häzir özleriniň adaty durmuşy bilen ýaşap başlandyklaryny aýdýarlar. Ermenistanyň paýtagty Yerewanda Altyn Erik halkara film festivaly tamamlandy. Festiwaliň çäginde bir hepdäniň dowamında dürli filmler örgütildi. 19 iýulda festiwaliň jemleji filmi hükmünde Eýran rejissor Jafar Panahi'niň Taksi adly kinosy görkezildi. Altyn Erik festivali 2004-nji ýylda esaslandyrylypdy. Şu ilki festivalda 26 döwletden jemi 200-den hem aşy film görkezildi. Täjikistanyň paýtagty Dushanbede militinçiler suw josmasy sebäpli ejir çeken adamlar üçin azyk egnes haritlaryny ýygnadylar. 16 iýulda Daglyk Badaxsan tebitinde başlanan suw josmalary sebäpli azyndan 70 jaý weýran boldy. Täjik resmiýetleri tebitdäki adamlaryň howpsuz bir ýere göçürilendigini aýdýarlar. Siz Azatlyk radiosynyň täzelikleri bilen tanış boldyňyz.